Diýmek näme musulmanlygynyň dogry inançdan, akideden insanlaryň azmagynyň sebäpleri nämeken? Birincisi dogry akidany bilmezlik. Bu akidany öwrenmek üçin ihlas etmezlik. Ýani ilmsizlik. Esasy we baş sebäp ilmsizlik. Ikinji ýalňyş we islama ters bolan ata-babadan galan yrymdyr inançlary eýermek. Her kowma alyp görüň, özüne musulman diýip gören kowmy, milleti, halky, şolaryň içinde islama ters bolan batyl inançlar, şirkler, yrymlar, hurafalar tapylýar. Bu insanlaryň bir topar şogatlara näme üçin inanyp ýör? Ata-babalarymyz edipdir diýip inanyp ýör. Könüden gelýär diýip inanyp ýör. Ha diýmek nämeken? İnsanlaryň ýalňyş we islama ters bolan inanca düşmekleriniň bir sebäbi körek bilen ata-babaň ýoluna eýermek. Üçüncü sebäp musulmanlygynyň öwliýa we alim kişileri söýmekde öte geçmek. Bu olary hakyky derejelerinden ulaltmak we Allah Taala'nın käbir wasflaryny olara ýönkemek. Misal üçin käbir kişiler şuň kununda bar, dar ýagdaýda, kyn ýagdaýda galsa, öwliýalara ýalwaryp olardan dilek edýärler. Şuň kunu bizim içimizde bolup otyr. Edilşal Nuh aleyhisselamyň kowmuna bolşal, bizim içimizde de öwliýalary ýa-da öwliýa hasaplanýan takwa kişisini, ahunyny, pirini çenden haşy öwüp gören insanlar bar. We şol insanlaryň kellesine dar ýagdaýda, kyn ýagdaýda galsa, şolaryň kellesine birinji bilen Allah ýalwarmak gelmeýär, birinji bilen kime ýalwarýarlar? Ölüp giden öwliýalara, pirlere ýalwarýarlar. Bu da näme? İnsanlaryň dogry inançdan azmaklarynyň ýene bir sebäbi. Ýene bir sebäp jemgyýetiň maşgalan we ene atalaryň içinde terbiýeçiligiň peselmegi we dini ilme ähmiýet bermezlik. Ýani birinji sebäbimiň, birinji aýdymyň dowam hukmyny kabul edip biler. Ene ata çağatyny öwretmese, gel oglum gyýdym, ene iman wadyr, Allaha sığynmaly, peýgamberimiziň ýolundan ýöremeli, kitabymyz Qur'an-ı Kerim wadyr. Her iş Allahyň elindedir. Hayır şer Allah Taala'dan gelýändir. Allah Taala'nın ruhsady bolmasa çöp başy gymyldamaz diýä. Türkmenler sada dille. Bir gury ýapragam şahasyndan düşmeýär. Bolmanyny şeýdip öz sözüň bilen bilenjäňden öwrenen zatlaryň, dogry öwrenen zatlaryň çağalaryny öwredip durmaly. Öwretmesen, ilm bermesen, ilme ähmiýet bermesen, terbiýeçilik peselse, gören eşden zadyň inanyp başlaýar. Şeýdip wagtyň geç bolan insanyň içinde näme? Akidada azgynlyk we ýalňyş inançlar ýerleşip başlaýar. Diýmek musulman doganlar biz dogry akidany öwrenmesek, tawhidi öwrenmesek, islam inançyna göre dogry näme, ýalňyş näme bilmesek, özümiz hem şol ýalňyşlyga düşmegimiz mümkin. Ýani musulman doganlar diňe dogryny bilmegimiz ýeterli däl. Dogry inançy bilmegimiz ýeterli däl. Şol dogry inançy gawat gelmeýän, şol dogry inançy ters bolan zatlaryny bilmeli. We şuň kunna musulman doganlar şuň kunna gynansak da şol ilmsizligiň, akidasızlygyň netijesini görüp otyr, şaýat bolup. Käbir kişiler öz gowwaryan ahunyny, pirini öwüp peýgamberimize deňep ýörler. Goşgy goşupdyr, o pir diýenem öz öňünde otyr, Türkmen Sahra iline peýgamberdek tanalyndy. Ýene başga bir goşga goşupdyr, men sen peýgamber jana meňzet. Ýani öz pirini peýgambere deňep otyr sallallahu aleyhi ve sellem. Ol pirin gulagy agar garra adam eşden ok gepine düşünmändir diýsek, ýanyna ogly otyr, başga ýaş kişiler otyr. Duruň näme diýäňiz? Beýdemir ahun pir öwlermi peýgambere deňemek bolarmy? Diýmeli ýerine diýmeýärler. Nämeden bolýar musulman doganlar? Dogry akida ähmiýet bermeýänlikler üçin bolýar. Ýene birler musulman doganlar özüne musulman diýip ýör, ahirete gidip gelen barmy diýip gedýär. Musulman diýsek musulman diýär. Allah ynanýan biziň hawa diýär, peýgamber ynanýan hawa, Qur'an ynanýan hawa, emma berýän sonra oşul ahirete gidip gelen bar. Birler çykýar, bu döwürde islamy göre ýaşap bolmaýar diýär. Başgasy halal we haram çekeleşýär. Musulman adam halal haram çekeleşýär. Haramyň haramlygyny kabul edenok, halalyň halallygyny dagwasyny edýär. Ýene birler çykýar musulman doganlar şefaatini inkar edýär, qabr azabyny inkar edýär, kerameti inkar edýär, sünneti hadisleri inkar edip ýörenler bar. Bir topar insan musulman doganlar özüňiz imkan eşdensiňiz, gabat gelensiňiz palça inanýarlar. Şol palça gatnap ýör. Käbir namaz adam kılıp gören kişiler, özlerini dinler hasaplap gören kişiler bular. Emma palça gatnaýar. Garaskowa inanyp görenler bar. Qabrlaryň daşyndan aýlanyp ötüp geçen öwliýalardan zat dileýärler. Çagat bolmasa qabry aglaýar, işi moňuna bolsun diýip qabry aglaýar, ýene bir zat bolsa şol näme gidip ölülerden zat dilep ýörenler bar. Käbir ýerlerde musulmanlar şu şirk bolan inançyny dogry hasaplap ýör. Dogry inança düşman bolup ýör. Dogryny aýtsaň Allah sığynmaly, hemme zat Allahyň elinde. Allah ýalwarmaly diýsen wahabi diýär. Emma şol adama çağan bolsa, gerek bolsa plan pire çypa gerek bolsa plan gabra çokun diýsen hedil edýär, ýüzü göz açylýar. Nämeden bolýar musulmanlar şolaryň hemmesiniň sebäbi näme? Dogry akidany, imany, tawhidi bilmeýänligimiz üçin bolýar. Din şeýdip elden gidýär. Din birden elden gitmeýär. Şeytan gelip bolany siz ertiden başlap kafir bolun, müşrik bolun diýen ok. Ädimmi ädim, ädimmi ädim. Käbir zatlar dogryň ýanynda ýalňyşy goýup, oşadan insanlar şeýdip näme? Dogry inançdan, imandan uzaklaşyp gidýärler. Ýani gözlemesi musulmanlar peýgamber sallallahu aleyhi we sellem peýgamber uradylarna Käbe Allah Taala ibadet etmek üçin gurulan birinji öý Mekke
mübarek şäher. Käbe Allah Taala'nın öýü içinde 360 sany but bardy. Gözüňize getirip bilýäňizmi? Şeytan insanlar näme derejede azdyrypdyr? Allah'a ibadet etmek üçin gurulany ilkinji öý Käbeň, tawhidin merkezi bolan Käbeň içini butdan doldurdypdyr insanlara. Ýani şu döwürde musulmanlar şu an owaňda bolsa owaňda, şäherinde bolsa şäherinde gözüňize getirip öz mescidiňiziň howlusynda 360 sany but gözüňize getirip bilýäňizmi? Kyndyr, dogrymy? Ýani näme? Edil insanlar bu derejede adasy ýok diýip kelle gelýär-de. Ananmak kyn. Gözüňize ananmarsyňyz belki şu wagt mescidiňiziň töwreginde 360 sany but görseňiz. Emma şeytan insanları şeýle bir adyrýa, Käbeň içini doldurdy ýa 360 sany butun. Başga da bir sürü bar. Diňe Käbeň içinde kyn gururmy? Bu insanlar Allah'da ananýarlar şu Mekke müşrikleri Käbeň Allah Taala'nın öýdügünden bilýärler. Allah da ba, Allah yaratdy diýärler, Allah rızk berdi diýärler. Emma Allah bilen öz aralarynda näme Allah Taala bilen öz bir sürü näme butlar ilahlar goýupdyrlar. Her musulmanlar diýmek şeytan Ademmi azdyryp insany iň soňunda Allah'a şirk goşduran edip goýýar. Nämeden bolýar? Näme ýalymsyzlyk bilen ýa bolmasa edýän şirki hereketini öwliýany söýmegiň arkasynda bokup getirýär. Ýa bolmasa Allah'a arajy tutmagyň arkasynda bokup getirýär. Şeýdip insanlar iň ulu günah bolan şirke dogry diýip duran halata gelýärler. Demek musulman doganlar dinimizi öwredýänleriň, dinimizi öwrenjeklerin ilkinji meselesi we hemişe öwrenip durmaly we hemişe ýatlap durmaly we hemişe gaýtalap durmaly meselesi näme? Dogry akida, tawhid, iman bolmaly. Şol bolmasa, akidan durus bolmasa, tawhidin durus bolmasa, imanyň durus bolmasa musulmanlar galan amallardan näme hiç bir peýda ýok. Alhamdulillah rabbil alamin.